Seni benden alsalar, koparsalar, yine de vazgeçmem ben senden. Gülüşün hastalık, elimden alsalar, yine de vazgeçmem. Seni benden alsalar, koparsalar, yine de vazgeçmem ben senden. Gülüşün hastalık, elimden alsalar, yine de vazgeçmem. Sen sorunca canım iyiyim, bozuldu kalbimin kilidi. Sen sorunca canım iyiyim, sensiz çalmaz bu melodi. Sen sorunca canım iyiyim, bozuldu kalbimin kilidi. Sen sorunca canım iyiyim, sensiz çalmaz bu melodi. Yıllar sonra Advokatları gözlük işini devam ettirýärler. Ertesi gün bolsa Umydanyň başga bir izine uğratma merkezindedigi belli bolýar. Dünýä neşriýatlary we hukuk goraýjy guramalar Umyda Bekjanowanyň ykbalyndan endişe edýändiklerini öz dinleýijilerine ýetirýärler. Bu näme demek? Kanun bar bolsa, şunu ýalňyz atlara ýol berýärmi?